Türkiýanyň Istanbul şäheriniň Pendik etrafynda türkmensanly bir aýaly palta bilen öldürmekde güman edilýän türkmen raýaty tutsak edildi. Bu barada Türk habar beriş serişdeleri 23 awgustda habar berdi. Istanbul'un polisiýa müdürlüğiniň beren maglumatyna görä 21 awgustda türkmensanly Rozagül Recepowany öldürmekde güman edilýäni anyklamak we tutmak üçin derňew işleri geçirilip başlandy. Polisiýa işgärleri wakany amala aşyran adamyň 29 ýaşly türkmen raýaty Anna Muhammed ye bolondygyny keshitlediler we şüphelini tutsak etdiler diýilip haberler.com neşriniň habarynda aýdylýar. Maglumata görä 47 ýaşly Recepowa 21 awgustda giýje saat 10 töwereginde Ertuğrul Gazi etrapçasynyň Aydos köçesiniň uğrunda yerleşýän ammarda öldürildi. Geçirilen derňew we gözlegi işlerinde türkmensanly aýalyň Anna Muhammed bilen internetde tanışandygy anyklandy. Agaç ammarynda işleýän şüpheli Recepowany ammara çağırýar. Anna Muhammed öz aralarında bolan çekeleşikden soň Recepowany palta bilen öldürendigini boyun aldy diýilip habarda bellenilýär. Adatlyk radiosynyň bu barada Istanbul'un polisiýa müdürlüğinden kommentari almak boýunça eden synanşygy häzirlikçe netije bermedi. 22 awgustda Türk media serişdelerinde türkmensanlylar bilen bagly ýene bir habar peýda boldy. Son dakika.com neşriniň maglumatyna görä Türkiýanyň Burdur şäherinde galp pul işi bilen bagly tutsak edilen 6 adamdan biriniň türkmensanyň raýatydy anyklandy. Çiğ köfte öndürjesinde söwda edenden soň bir ulawda tutsak edilen 6 adamdan 3'üsi erkek, galan 3'üsi de aýal bolup, zinanlaryň biri türkmen raýatydyr. Erkekleriň birinde 17.350 türk lirasy, ýagny takminan 2350 Amerikan dollary möçberinde galp pul ele salyndy diýilip habarda aýdylýar. Şeýledonda şüphelilerin kaziýete iýerlendigi we guman edilýänlerden biriniň tutsak edilendigi beýlekleriň kaziýet gözegçiliginde boşadylandygy hem bellenilýär. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklary, işsizlik bilen baglykda Adatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň aýtmagyna görä soňky ýyllarda gazanç gözleginde daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň sany görnetin artdy. Türkiýe türkmen migrantlarynyň iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Munyň bilen bir wagtda daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna gidýän türkmensanlylar olaryň duçar bolýan kynçylyklary şeýlede eklenç üçin bekanun işleri ýüzürýän türkmen raýatlary barada häli şindi habarlar peýda bolýar. Türkmenistanyň hökümeti hemişelik ýa-da uzak möhletli esasda daşary ýurtlara giden ýa-da göçen raýatlaryň sany barada takyk maglumatlary ma'lum etmeýär. Ýurdun resmi medeniýeti hem türkmen raýatlary hakda daşary ýurt media serişdelerinde çykýan habarlar barada mesele gozgamaýar.